Yurdun çar künjeginde hojalyklardan suw, tok we gaz hasaplayıcı enjamlary talap etmek işleri batlanýar. Türkmenistanyň ähli künjeklerini elektrik energiýasyny we gazy ölçeýiji gurallary hojalyklarda oturtdurmak işleri güýçlü depginde dowam edýär. Bu çäreler esasan vilayetlerde has içkin häsiýeti eýe bolýar. Regionlarda vilayet gazyň işgärleri yerli polisiýanyň gullukçylary bilen birlikde hojalyklary aýlanyp, ilatyň ölçeýiji gurallaryny barlaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy maglumat berýär. Onun sözlerine göre oba yerlerinde köp sanly hojalyk ölçeýiji gurallary bilen bagly talaby heniz berjay etmeýär. Galyberse de egerde öýlerde gaz ölçeýiji gurallary oturdulan bolsa, häkimetler olaryň täzelenilmegini talap edýär. Türkmenistanda elektrik energiýasy, gaz, suw we nahar duzy 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap tölegli edildi. Bu karar halk maslahatynyň sentýabr aýynda geçirilen soňky mejlisinde kabul edildi. 12-nji oktýabrda geçirilen hökümet mejlisinde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2019-njy ýyldan başlap suwun, gazyň we togyň mowjudlygynyň ýatyrylmagy bilen baglylykda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Goşmurat Muradowa täze töleglerden büdjete girýän goşmaça serişdeleri hasaba almak işlerini gödäwçiligi tapşyrdy. Prezident kärhanalary we ilata gaz, elektrik we suw hasaplayıcı enjamlaryň oturdulmagyny hemde hasaplaşyk kitapçalarynyň berilmegini üns merkezinde saklamak işini vice-premier Meredow we Amangelliýewe tapşyrdy. Bu çärelere gödäwçilik işleri İçeri işler ministri İskender Mullikiwa tapşyryldy. Täze tölegler bilen bagly döwlet başlyton derejesinde berilýän görkezmeleriň fonuny elektrik üçünçilik edaralary we güýç gullukları ila tarasyny bu işleri gödäwçilik çärelerini güýçlendirýär. Bugun 16-njy oktýabrda Azatlygyň yerli habarçysynyň maglumat bermegine görä, täze hasaplayıcı enjamlary bilen bagly vilayetlerde hojalyklary aýlanýan döwlet işgärleri bergili hojalyklaryň şu aýyň soňuny çenli odalyky bergilerini üzlüşmeklerini hem talap edýär. Sebäbi gaz bilen elektrik togy ýam geçen ýyldan bäri tölegli edilipdi diýip habarçy berilýär. Onuň sözlerine görä täze talap edilýän suw hasaplayıcı gurallaryň bahasy 250 manada durýar. Ýatladyp geçdik Türkmenistanyň 2017-nji ýylyň 1-nji noýabryndan bäri ilatyň hojalyk hyzmatlary, şeride elektrik energiýasy, gaz we suw bilen bagly ýeňillikli üçünçiligi ýatyrylypdy. Bu barada geçen ýylyň oktýabr aýynda geçirilen ýaşullar maslahatyna degişli ýeňillikler bilen bagly täze ýokarlandyrylan nyrklar giridilipdi. Şondan soň häkimetler ýurdun paýtagtyny we beýleki künjeklerini hojalyklardan hasaplayıcı enjamlary oturtmagy talap edip başlapdylar. Azatlyk radiosy geçen hepde ýurdun Lewap welaýatynyň etraplaryna we Aşgabat şäherine elektrik üçünçilik edaralarynyň işgärleriniň öýleri aýlanyp hojalyklardan ölçeýiji oturtmaklaryny talap edýänligi barada habar beripdi. Hasaplayıcı enjamy oturtmak boýunça güýçlenýän talaplaryň fonuny Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary bilen gürrüňdeş bolýan ençeme Türkmenistanly ýurdun dürli regionlaryna elektrik energiýasynyň, suwun we gazyň üçünçiliginiň kadaly däldigini gurrun berýärler. 9-njy oktýabrda paýtagat Aşgabatyň Parahat 2 we Parahat 3 etrapçylarynyň ýaşaýjylary 20 sagatlap suw üçünçiliginden mahrum galdy. Azatlygyň habarçylary ýurdun etrap we owa yerlerine togyň we gazyň häli işini kesilip durýanlygyny, bu ýagdaýyň yerli ýaşaýjylary dürli oňoýsuzlyklary döredýänligini habar berip gelýärler. Kronika Türkmenistan neşri 15-nji oktýabrda çap eden uly göwrünli makalasyny Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy we Balkanawat şäherlerine suw üçünçiliginiň kadaly däldigini, öýleri suwuňdyň agşam sagat 6 bilen 10 aralygyna berilýänligini, kä günleri 24 sagatlap hojalyklaryň suwdan mahrum galýanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň resmi media serişdelerine täze talap edilýän hasaplayıcı enjamlar dogrusyna şeride ilatyň suw, tok hemde gaz üçünçiligi bilen bagly ýüze çykýan kemçilikleri barada habar berilmeýär.